Esselamu aleyküm. Qadirli dinleyicilerimiz, siz bizi megerem tanan olsanız gerek. Biz mikrofon önünde mommağa hemde Muha, biz ikimiz yenide sizin yüreğinize düşmek için yüreğinizin kısmatlığını silap uymanın atı gepleşimizin teze sahanına başladık. nimamağa gepleşige başlamazmızdan öň ştaýda bir zady belläp geçesim gelýär. Dinleyijilerimiz garaşy oturandyrlar. Gepleşigimiziň geçen saanyny aýdypdyk. Gepleşigimizi nereden nähili ýükläp bolýar. Ne şu arada aýdar sepdik. Gepleşigimize başlamak kakşony bir aýda aýsak. Owa, kadrlı dinleyicilerimiz, biz Yandex Nokoturu'dan poşta açtık ve disk verildi. Yandex disk. Inni bizim gepleşimizi siz ne edip yüklep alıp bilýäňiz. Onun için bizim hezillik e-mail belgisi Yandex.ru salgymyza gyzykly sözünü yazın. Sonra sizin e-mail adresinize bizim hezillik e-mail belgisi Yandex.ru adresimizden gepleşigiň salgysy barar. Hawa, şol salgy boýunça hem siz bizim gepleşigimizi yüklep alıp bilersiniz. Kadrlı dinleyicilerimiz, eğer sizin şu meselede düşünmedik zatınız bağ olsa, onunla bizim telefon belgimize hem can edip yüz tutup bilersiniz. 863 49 88 99. Ondan hemen muham, uymanın atı gepleşimize başlayalım mı? Başlayalım mağa çaltırak. Ona gepleşigimizde Dövüşmeler. İki san dost var eken. Bu iki dostum ahrani var eken. O dostlar birine Ey dost seyret, men ahraniyim şeýle bir samsygy wäzir görersin. Ey! Hani bäriken? deyip ahraniň ýanyna çağırıp Meh! Yine şu 5 manda bazardan maşina alıp gaýt, bar. deyip onu bazara uğradıptır. Ona beýleki dostum Ay bozum, onun zag nämejik. Men ahraniyim ma senkiden hem beter samsyk. Häzeret görürsün ne? deyip ahraniňy çağırıp Han bar öýe baryp gel. Men öýde barmy ya ýokmy şonu bilip gaýt sen. deyip uğradıptır. İki ahraniňym bir-birini ýolda görüpdir. Birinji ahranik En başlığım sansığı. Yürüdük. Gelme 5 mantörden maşina alıp kayıt dedi. Bugün oğduk güne. Maşina alırım yapık koyanıra ol. deyipdir. İkinji ahraniňym Sen niýe? Men başlığım beter samsyk o. Öýde men barmy ýokmy şonu bilip gaýt diýip uratdy. Elime açar bermesen öýe nädik gireýin. Qadirli dinleyijiler, häzir orta men size toy çakırığı atly digişme hatyny okap bereýin. Hormatly müşteri, sizi oglumuz MTS bilen gyzymyz altyn asyryň nikah toýuna Nowke vilayatynyň Samsun getrawynaky Sony Ericsson köçesiniň HTC restoranynyň gapdalynaky Siemens kafesinde 0808 ýylynyň 0804 aýynyň 0800 güni saat $2 50 sent geçenne boljak toy dawarasyna gelmegiňizi haýyş edýäris. Hormatlamak bilen iPhone ağaň maşgalasy. Bir ors oglany 4 san olup urup dur kalar. Polisiýa şäheri bulan ýanyna baryp Koyun, utalaňyzakmy döňüp durup bir orsurma. Onu oglanyň biri. Ah, ey, şunu var ya, öldürsem olmaz, öldürsem olmaz. Häme unas waraýan beýle. Urup duranyň biri. Bular mı? Bular var ya, köp tipi galamyzy basalypdyr bizim. Polisiýa. Yer basalypdyr da.
Onun neçe yıllar, asırlar geçti. Hoppat, onu atlamak näme gerek boldy? Diýse, bir oglan. Men şu ad eşitdim. Diýämiş. Boks meydançaky. Her burçda bir boksçy dur. Olaryň biri ejeti bilen gepleşýär. Karnına urmak bolýarmy? Hawa oğlum hawa. Kellede urmak bolýarmy? Elbette oğlum. Bagryna da urmak bolýarmy? Hawa köşeciğim hawa. Oy heçecan orna karşıdaşıp beni diýirin ağırlırmaz. İngoğutu gelikimiz hoşlaşaýaly. Aýsaňyz lan, o boksçyň gözüne şeýle ullakan lize näme gerek boldyka? Ay olyak ýança linza urlupdyrlay. Ýozama birinji dewçenle aýnekdir. On garşydaş edilip beýdi aýmanam däl ekenlay. Syýlanşygam gerek ahyry. Emin, topu göwüzüň ya, reportajy alyp barjy bolsa. Ente top gökdük ha, gysgaçyk toparlan düzüm bilen tanıştırayım. Yoldan soň wagt tapdyrman durmasın. Zanlarlar gaty çant oýnaýarlar. Aýdara diýerede may beren oklar. Diýip zeýrenipdir. Demin futbola gittim. Hezillere däýdim oğlum. Aha, kim utdy? Ona bile mok doğrusu yöne men stadiona kalaşan gyzym bilen ýeripdim. Mama wagt bol dinleýijilerimiz bilen hoşlaşaýaly. Hoşlaşmaly bolsa hoşlaşaly bu habarly dinleýijilerimiz bilen. Gadyrly dinleýijilerimiz, siz güýmen atly gepleşigimiziň ýene bir sany dinlediňiz. Gepleşigi taýýarlap size Muhammed Murat Orazow. Gadyrly dinleýijilerimiz, şu ýerdeki gepleşigimizi saz bilen beden Türkmenistanyň iň ökdi sazandyrsy, daşy jowoy çalanlar, birintek aranjirovşiklaryň eden aranjirovkalaryna gaýra dur diýdirýän Täç Muhammed Orazow. Siz ony ýa özüňiz gulagyňyz bilen hem eşdensiňiz. Bolýar ona gadyrly dinleýijilerimiz, gepleşiklerimizin inlik sanlaryna çenli. Hoş, sağ olun.